Salamandırdan dostlar ve doğanlar. Bugün biz siz bilen A1 İngiliz dili sapamıza başlayas. İngiliz dilinde 6 derece bolýar. Biz de umum alamda İngiliz diliniň 5 derejesini öwrediyoruz. İngiliz diliniň siz adından 3-nji, 4-nji derejesine ýetseňiz, arkaýyn siz İngiliz dilinde arkaýyn gurulşyp bilersiňiz. Istendik ýerde, istendik ýurtda arkaýyn gurulşyp ýaşap, ili gezelen jedip bilersiňiz. Onda biz näme başlaýas? Men ilki bilen İngiliz dilinde okaryn we türkmen dilinde soňundan düşündirerim. A1 English Lesson 1. A1 İngiliz dili. Sapak nomer 1. Level A1. English Test A1. Beginner. Mysal üçin, aýdyşmaýaly İngiliz diliniň 6 derejesi bolýar. Mysal üçin A1 İngiliz dili beginner başlanýarlar üçin. A1 English level'da derecede näme öwrenirsiň? Mysal üçin, can understand and use familiar everyday expressions and every basic phrases aimed at the satisfaction of needs of a concrete type, can introduce themselves and others, and can ask and answer questions about personal details such as where someone lives, people they know, and things they have, can interact in a simple way provided the other's person talks slowly and clearly and is prepared to help. Mysal üçin bu näme diýdik bolýar? Mysal üçin siz A1 İngiliz dili derejesinde näme öwrenirsiňiz? A1 İngiliz dili derejesinde siz birinjilikden özüňiz baradaky informasiýany, adyňyz, ýaşyňyz, nirdenligiňiz, nirde işleýäňiz, kim bolup işleýäňiz, şo baradaky informasiýany birine berip bilersiňiz we başgadan hem gurulşýan, sorag berýän adamyňdan şo informasiýany sorap izini alyp bilersiňiz. Ýöneköý gepleşik başlanýar üçin. Ve gelin olsa indi dowam edelim. Başladık. Hello. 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 Salam. How are you? How are you? Qowmy ýagdaýlaryňyz. Welcome to the English course. İngiliz dil kursumuza hoş geldiňiz. My name is Oves. My name is Oves. Meniň adym Oves. What about you? What about you? Siz barada ýa-da siziň adyňyz näme diýen manyny berýär. What is your name? İkinji görnüşi soraň. What is your name? Siziň adyňyz näme? Nice to meet you. Bu nice to meet you sözüni siz haçan bolýar? Haçan da biriniň adyny soradyň, öz adyňy aýtdyň, oň adyny soradyň. Ondan soň başga gepleşerek topike, tema ýok bolsa, nice to meet you diýip tamamlaýaňyz. Greetings and farewells. Salamlaşyklar we sagollaşyklar. Greetings and farewells. Salamlaşyklar we sagollaşyklar. Let's take a look at common greetings and farewells in English. Gelin olsa İngiliz dilindäki hemişeki ulanýan salamlaşyk we sagollaşyk sözlerini praktik edelim. Hello. Hello. Salam. Hi is most commonly used. Hi. Hi. Hi sözü İngiliz dilinde köplenç esasy ulanýan salamlaşyk sözleriniň biri bolup durýar. Ili söz başy bolup durýar. How are you? How are you? Qowmy ýagdaýlaryňyz. I am good. I am good. Men gowy. Men gowy. Thank you. Thank you. Sağ olun. Soranyňyz üçin. And you. And you. Bu and you sözüniň manysy özüňiz. Özüňiz näili? Ili özüňiz diýen manyny berýär. Ýa-da how are you? How are you? And you, how are you? Özüňiz gowmy? Greetings throughout the day. Günüň dowamyndaky salamlaşyk we sagollaşyk sözleri.
Good morning. Good morning. Ertiriniz hayırlı olsun. Is from 12 a.m. to 12 p.m. Good morning sözü gece saat 12 a.m.'nin ta günörtan 12 p.m. deňeç ulanylýar. 12 a.m.'den ta 12 p.m. deňeç ulanylýar. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. Günörtanyňyz hayırlı bolsun. Is from 12 p.m. to 6 p.m. Günörtan saat 12 p.m.'den ta 6 öýlen p.m. deňeç ulanylýar. Good afternoon. Good evening. Good evening. Öýleniňiz hayırlı bolsun. Is from 6 p.m. to 10 p.m. Saat 10 p.m.'den ta saat 6 p.m.'den ta 10 p.m. aralyk ulanylýar. Good evening. Good night. Good night is good night bolanda giýjeňiz rahat bolsun. Is from 10 p.m. to 12 a.m. Saat 10 p.m.'den giýje saat 10'dan ta 12 a.m. Giýje 10'a deňeç aralyk ulanylýar. Bary o 2 saat aralykda ulanylýan söz good night. Goodbyes are used when someone is leaving. Goodbyes. Sağoluşyklar. Haçanda bir yer gidip barýaka ili sözüňizi bitirdiňiz, her kim öz ýoly bilen gidende ýa-da bir ýere uzak ara gidende sağoluşyklar ulanylýar. Mysal üçin goodbye. Goodbye. Sağ bol. Or simply just bye. Ýa-da ýöneki aýdanda bye. Bye. Ýa-da farewell. Farewell. Farewell sözü häzirki döwürde köplenç ulanylmaýar. Esasy ulanýan sözleriň biri goodbye ýa-da bye. Ondan daşar hem see you later. See you later. Ýakynda görüşýänçä. Ýakynda ýa-da şu ýakynda görüşýänçä. See you later. See you later sözü hem hemişelik ulanýan sözleriň biri, pastaýan ulanýan sözleriň biri bolup durýar. You can include take care. Take care. Ýa-da see you later ederek take care sözüni hem ulanyp bilersiňiz. Take care sözüniň manysy özüňe seret. Be safe. Be safe. Be safe sözüniň manysy özüňe gowja seret. And have a pleasant journey to the end of the farewells. Mysal üçin have a pleasant journey sözü haçanda adam uzak ara gidende ulanylýar. Mysal üçin bir şäherden başga şähere ýa bir ýurtdan başga ýurda giden ýagdaýynda have a pleasant journey sözü ulanylýar. Greetings recap. Greetings recap. Gelin olsa indi öwrenen zatlamyzy praktik edelim. Informal greetings used among friends. Informal olanda neformalni. Informal salamlaşyk, sağollaşyk dostlaryň arasynda ulanylýar. Hello. Hello. Salam. Hi. Hi. Salam. How are you? How are you? Gowmy ýagdaýlaryňyz. Formal greetings. Formal greetings. Formalny salamlaşyk ili formal salamlaşyk. Bu formal greetings bolanda bu haçan ulanylýar? Bu sözler esasy siz işte wagtyňyz ili işleýän ýeriňizde ili iş edarasynda ulanylýar. Dost däl adamlaryň arasynda ulanylýar, işgärlaryň arasynda. Mysal üçin good morning. Good morning. Ertiriniz hayırly. Good afternoon. Good afternoon. Günörtanyňyz hayırly. Depending on the time of the day. Günüň dowamında sagada göre ulanylýar. Mysal üçin irden bolsa good morning, günörtanyň bolsa good afternoon. How are you? How are you? Gowmy ýagdaýlaryňyz. Goodbyes. Goodbyes. Sağollaşyk. Sağollaşyk. Goodbye. Sağ ol. Bye.
Foul. Farewell. Foul. See you later. See you later. Yaqinda görüşýänçek. Şeýle biz birinji sapagymyzy tamamlaýas. Don't forget to follow us on social media. Qadrdan dostlar, bizi internetde izlemagy ýadyňyzdan çykarmaň. Instagramda, Facebookda, LinkedIn'de we TikTok'da. Öwet münasapar geldi diýip ýasaňyz, hemme social media platformalarda çykaryn. Biziň official websaytymyz workandtravelturkmen.com bolup durýar. Ol biziň websaytymyzdan başga da dil kurslaryny ýa-da başga da almak isleýän zadyňyz bolsa, bize websaytymyzyň üstü arkaly ýa-da social media accountlarymyzyň üstü arkaly ýüz tutup bilersiňiz. Sag bolun, saglykda görüşelim.